Salam, iyileşler. Gövkörgü, salamu aleyküm. Kovumuzun cin. Ne? Salam Sapara. Salam vatandaşlar. Salam. Gövkör bu ne seni dinleyecek gel. O ödüm urulacak. O seni internete münürüp neme tiyakat ettirecek. Türkmenistan'a. Ben köp yerini bilmeyenini bilyenle. Görmedin eşitmedin mi? Türkmenistan'ın içinde yaşasanım. O şu tayda yönü ötenen olsun. Tiyakat ettirecek. Karşılık yok oldu. Yok Sapara. Öyle şu nemeden başlayalı. Yesen Ullu'ya. Yine Yesen Ullu bir yeri var Türkmenistan'ın. Balkan vilayetinde. Eşitip midin? Yesen Ullu bir yeri. Yok eştemok. Evet. Halmıra dağı gurrun veriyedi. Yesen Ullu. Yesen Ullu 1919 yılda Türkmenistan'da en goğu şehir deyip o 1 milyon olur. Prim alıptır. O şehir oğudun görkemli. O en goğu şehir birincilik alıptır. Şunu sana görkezecek olyanla. Şu şehir görüyen mi sonuğu? Yok ekrana nimetmedin Sapara. Paylaşmadın den. Ekrana bağışla. Bağışla sonu. Ana. İndi geldi mi? Hı. Ana. Ne şu eten ulu. Şumay birinci yer alan. O şu birinci yer alan ne seyredip gör. Bir ağaç görüyen mi şu taylarda sonu. Ne cahilin nemesi. Biz bunu ilkulak şu Google Map'tan görüyorsa son nemeye geçiririz. Google'ın beylekten vardı. Yine şehir şu. Şu da mektep ya burada hatta bir ağaç bahar yağlak şu tayda. Kalan yerine şeyle. Sapara Ondan ştayda bir soru peyda bolýarda. bayrak alan yerlerine şu tay olmalı. Yine şu tayını suratını alıp görködöndürülür. Yine hatta meter şu tay. Yine şunu görködüp bayrak verendirler. O gazetelerde, jurnallarda da doldurup yadandırlar yönü. Halkın 99% yaşayan yere mine şu tay. Şu tayda ne yol var, ne kanalizasyon, ne ağaç, ne bitki, tomsuk ısıtını da neymiş işleyerlerken şu görülür. Sonra burada diyecek olun mu? Hawa. Ştayda bir soru peyda bolýar. Düşünýät diktatura var, düşünýät halka nime var, zulüm var. Emma ha görýär soryn hakykatdan şok. Hawa. Ağaç yok yani. Ağaç ekmek kadaganmı diyesim gelýär. Emma ağaç ekmek Sonra nähile ben kadagan biler. diyor kadagan nel, işsat kadagan nel yönü su yok berdi. Düşünüyor musun? Düğünden su dilen zat dine şu yağışın tuğunu camının ternavlarından üyüşürüp şoň bilen oňu dediýärler onun maşin bilen getirýän bolmaklary mümkin bir yerlerde goýu suyu baý bolsa ya da Bakudan ya da Krasnovodsk'dan yani su aratylýan nemeler bolýar da deňiz suwuny aprisnitilýär da. O şu taylardan gäm bilen getirilýän bolmasa o inni men neme diýänim näme üçin görkezýän saňa ne sen okantyň nemeden o mekteplerde zatlarda
Türkmenistan'ın tarihi var da. Şonu bizim nemelerimiz, yaşlığımız düğünün bilin ok. Öz geografyamızı bilemiz ok. Ondan dinge şu televizörden görkedilen dağdı görüyorlar. Hem medat güleri ulluk yalak bol görünüyor da. Ondan adamlarda umumi Türkmenistan'ın yok oradan yani sureti şekli nemesi adamın ağında yerleşip bilen okta. Yani informasyon ağırlığından. Şimdi bir diktatura diyez. O hem daha şu diktaturadan yağlak golün yönü bu yerler yeka bu değerler hadır yekeremede geçer yetirege de varar gıdlar vada da yön gıdlar vat diyedik. O taylığın maras ne de bu adı ne diye ciyap diye ne şu ova bir seyretip gör ne şu tayda bizim iyileşlerimiz yaşayadı. Bu diktatörlü yemeli değil 50 yıl bundan önce Floryalak yağdayda yaşandırlar. Yendir olun yönü şeyle. Şimdi şu tayda adamlar ne iş piş bilen meşgul olmalı. Ne zavut, ne fabrika, ne bir önümçülük. Şu kalın orulu mal garap olmasa başka büyümece görünen nokta. Bäärlerde de hem mektep bolmaly, o çağlar wagy bolmaly. Sağlık ojaklary bolmaly. Bu adam ýalak ýaşamaly. 21-nji asyrda ýaşap berse. Ine şu ýol bilen gitseň men ýene de bir sana owany görkedeýin. Görkediň sen bir zada Aýdy ber gurläber men. Ine bu Hasan diýen, onuň okuw diýen bolýan. Türkmenistanyň okuw ýagdaýy okuw denmizde ýazmany we goşmany aýyrmany öwredýärlerdi. Tarih diýen zat öwredilmänetsem şu ýaşdym kän bilmedim. Toprak söýmäni, toprak baýlygyny, yerleriň bolup ýaşyna terediň watandaşlar. Gury, hawa. Etmäge iş ýokmy? Bolup durmasa şumu elbetde däl. Hawa. Başga ýurda gidip gülledi ýurtlary öz ýurdunda hawa. Nemäň adym, owaň adymy? Yo. Kara degiş diye. Ne? Yine bu radyo reali. Sonra ne tam oluyorda minüt bilem ok golün şu neme internette şu nemeň üstüne ne berdi burada da bar berdi diresi ulu yol bir iş ýere bir fabrik diýe bar. evet. Enterematan separa ýakynlaşdyr. Bir neme vardır? Birazrak beýlere tüşür. Ana. Şekli görýänmi? Oo. Näme alamaty boldy kan? Şu ne Selçuklu nemen 8 dilli bolmaly.
Neme olsa Yok, indi o taýda näme üçin goýdular we bu taý näme işe ýaraýar? bilmedim şu Göktepeň nemesinde töwerekleri diýen. Bersi. Beýlede de bir zat var ýaşyl. Ana. Ýakynlaşdyrsaň birazrak. Gyrada duran Kuduru oğlum diye ol hem mollu. Ne oğlu. Yani kızaya seyrediyen ol ne İran'ın arkasındaki oğlu da seyretmeli. Yine bu da şu arkasındaki oğlusu. Ben seni yekereme arkadayn. Yekerem. Sapara bu taýynyň ýerleri şorlak durmy näme bolýar? Näme ýerleriň näme Şor. Ne şu yekerem. Yani biraz yükleyençe. Yekerem şutaydın var öyle ne. Bu nemeden kovul yeme diye. Ne yekerem şu. Yine zahayları, bunlara iki tarz zahayları olmalı. Sonra Donk galdy ekranyny. donkallı, şu at görünüyor mu? Yo görlenok. Sen ben görüyen, sen internetin kovuşuyandır. Mümkin. Şu at görünüyor mu? Sen donok, emma şu görkedi, näme donk galdy. Yok. Mümkin Donkalı mi? Mesele bolmagy mümkin. Yok, yani şu yemeler, iki tarz zahaylar, üç tarz olmağı mümkün. Yine şuların, şu zahayların tuvaletleri, yine şu, o. Saparaga, bir O. zat aýdaýyn, şu wagt donk galdy, sebäbi men zapisde näme gidip duranmasa şonu görbilýän. Hakykatdan donk galdy. Halkyňam görenini isleýän. Bäder onu ben bunu aýraynan ýamaşkan ýükleýin. Şeýit saparaga donk galdy ýoksa. Şu at näili? Ana endi açyldy. Ne şu iki etaş, üç etaş zahaylar olmalı. Ekerem bu da o David çıkan yerler şu taylar, çeleken töwerekleri, şu tayları hemmecesi David Gal bilen bağlı. Ne bu da ovası. Ne kanalizasyon, ne yol, ne elektrik. Ne şular tuvaletleri şu daylan. Sonra yine şu üç etaj yestekil padiyada vardır. Uzun nemelen. Yine şu nemen tuvaletleri o tuvalette ne bilýän diýip sorýan da. O ýiti gelýär şu taýgam. Onu. Ýa, ýa, soradym şonu. Tuvalette nireden bilýän diýip. Onu kanalizasyon ýok bolsa, onu bir ýerde bolmaly. O zatlara. Ne şol özüm ben bir wagtlar bark gördüm de, şondan bilýän. Tapara men şo häli näme dipdimden sorapdym tuvalette nädip bilýän diýip, sebäbi tuvalet bolmak üçin gaty taşdy. O nimelerden gaty taşdy. Bilmedim, o taýy garýan çaňyma wagt diýe. Indi ben bunu sana näme üçin görkezdim sonu. Ben başka zat görkezýin. Yekecemint sonu
Yine Türkmenistan'daki nevit yataklarının nemeti ağıtları, onun kim neme diyenini Kıril harfinde yazıptırlar. Ak Patlavuk diye Balkan vilayetinde 50 milyon ton dapası var. 1991 yılda açılıptır. O Türkmen Neft yani operatörü. Barta gelmez 62. yıldan beri şu an işleyen okun bilemiz yok. 150 milyon ton dapası var iken Türkmen Neft'inki. Burun neme var. Burunum. Bu da Balkan vilayetinki. O 91. yıl açılıyor. Yeni deyip İtalyan kampanyası alıp barıyada. Vastoş'un çeleken ya utorondur ya nemedendir. Nemeti yok. Ceytun. Bu da Balkan vilayetinde 50 milyon ton dapatı var. Şu an kimin alıp barıyanı belli değil. Cıgalbek diye. Bu da Balkan vilayetininki. 30 milyon ton dapatı var. Dragon Oil. Dragon Oil kim oluyor? İrlanda. No. Nemede şu tayda registrasyon edilen Diyarbakır diye, bu da Balkan nimetinde, vilayetinde Petronas operatörü. Şimdi aşağı gidelim. Kumdağ, o 48. yılda açılan şu an yeni İtalyan kampanyası yeni alıp barıya. Onun matumulu 50 milyon ton rapatlı Petronas alıp barıya. Onun Nevtağ diye adam Nevtağ'dan çıkandır. 50 milyon rapatlı onun yeni alıp barıya operatörü. Neftlice diye Türkmen Neft'inki 2001. yılda açılan 50 milyon ton rapatı var. Türkmen Neft alıp barıya onu. Şimdi Osmanlı bir ulu yatak vardı. 930 milyon ton rapatlı. Buna konsorsiyum alıp barıya. British Petroleum, Chevron, Sokar, Azerbaycan, Inpex diye. Onu İran kadının belli değil. Statoil, bunun Equinor alıptır. Exxon Mobil, Tapavut, Tataristan'ın nemesi olmalı, tıpağı diye. Deven Enerji, Itochi, Delta HES. Onun saman nepi kondensat o Kitay'la kampanyası çıkarıyor bunu. CNPS diye. Severni kavurdak. Da Balkan'da da kavurdakta olun. Yani Türkmen'in nemesi 20 milyon ton neft rapası var. Türkmen neft alıp var ya. Çeleken 1877. yılda açılan 200 milyon ton rapası var iken Türkmen neftin nemesi köyüne karı nemeler yataklar olmalı. Şatut 2003. yılda açılıptır. Türkmen neft alıp var ya 50 milyon rapası var değil ya. Yuzny yolotun 2006. yılda açılan
gaz месторождений diye. 300 milyon kubmetre gaz bolmaly lar. Maru vilayetinde. Neftin gazın çıkıp duran yerlerde bir soru var da sonu yollar ne kara yollar vardır. Sonra asfaltta ne diliydi? Asfaltta mazuttan demediliydi. İnni Finlandiya misal için Şveçya, Germanya, Avstriya şu taydan şu bizim çıkaryan neftlerimizin mazutlarını alıp asfalt yapıyorlar. Bizim dünyada en koyu yolları yapıyorlar. Türkmen şunu yapıp bilen yok mu? Ne yapıp bir yapıp bilen yok deyip doğru alamat çıkan yok mu adamlarda? Gen vardır ha? Yani şu Balkan vilayetinde Nevtağın içinde bir yol vardır. Onun Türkmen başı diye de Krasnovodsk'ın içinde bir adam yalak bir adacık. O da hem yerine değildir. Yol vardır. Yani hiçbir yerinin altyapısı yoktur. Yolu yoktur. Yolun ne bilen aralıktaki yol vardır. Rolikte koyuptuk biz. Safara hoştaydındı. Sonra peyda olyadı. Endi devlet değil ya, hükümet değil ya. Devlet olanı Finlandiya'nın Gorkodan'ınız itleyen hava Bataylan'ın Gorkodan'ın hava. Esenolu bilen Ekrem'in arasındaki yol şu. 150 kilometrede gitmeliler. Şular yalak yollar da. Yolları. Indi bolmasam şu duroydul ya. Emma bizim hemmedat ödümüzde bolup hiç tat edilen ok. Indi diyetimin gelýäni şu. Bolmasa şu mu? Devlet näme işe yaraya veya da hükümet näme işe yaraya? Hani hükümet değil yara. Onun halk şey dip yaşamalmy. Ne ağaç var, ne su var. Onun ne asfalt hiç tat yok. Bu zatlar nirek gidýär? O hükümet devlet dip oturup koyulan adamlar oğurluk etsin, şunu iyisin deyilip oturdular. Şu mu? Ha Finlandiya şu. Vatandaşlar bu tayan porvo men yaşayan yerim. Ha porvo şu. Ha bizim şehrimiz men ekrana başta görkezipdim Xitaylarını. Ha porvo şu. Tarihi yerler Xitaylar. Ha bulan yaşayışına teredin. Bulan ekken, dikken, biçken o. Teredin bu ağaçlara, zatlara. Ha hükümet, halk bile halkın talabı olan sebäpli şular ýalyk edilýän zatlar şu. Ha şu taýda okuwama onu okuwa diýen şu okuwa degnik geçetmeli birazrak. Men şu wagt ýaşaýan ýerimde maňa oku diýerler. Oku üçin näme gerek bolsa edýärler, gerek bolsa okuwyň pulundan töleýärler, ýaşaýan ýerimiň pulunu töleýärler, iýjegim, işjegime bir aýlyk berýärler, kiçiräjik maňa ýetjek. Emma men okumagymy isleýärler. Maňa git işle diýen oklar, işlänim däl, okumagymy, düşünenimi, bilmegimi, bilmedinmegimi isleýärler. Emma bu zatlar üçinem sosial maňa kömek edýär, hemme tarapdan kömek edýär. Ha şu zatlar vatandaşlar Türkmenistana yok. Men Türkmenistana umuman okumadım. Orta mektebem men okumadım. İkinci klasa çenli, ikinci klas, üçüncü klasymdan marta çenli okudum. Men o ýadymdan çykan oga, hiç açanım çıkmarım o men ýadymdan. Oku yok, bilim yok, basyşlyk var, ezmek var, halkyň sesi çykan ok. Öz hak hukugyny talap eden oklar, ha teredin. Ýewropa diýip geçmeň, bu öňden şunu ýalyk diýip düşünmeň, däl. Men şu wagt daşaryň orkatsam mara, bu ekim neme bolýan ýer däl bu taý.
Gyş sowuk, gar, hemer gar, bu mawtam gar, ýagwam dur gar. Emma bu aýnyň ynha ýaşyllygyna teredin. Hawa. Ynha şu datlary öz-özünden TV gatdan bolýan nädir? Halk şu datlaryň üstünde işleýändir. Hökümet, halk bileleşip edýärler. Talap bar şu datlara. Hawa, okuw, bilim hemme zatdan öň. Cehalet däldir. Evet, sonu neme senin Hawa, en çün oku Türkmenistan'a bir diýenler şey edip biler, tapara edip bilmezmi? neme sonu bilmeden edip bilmeyen ülkeler bilmeyenleri bilmeli. O biz evet zaten hiç zaten bilmeyenimizi bilemiyoruz da. Çünkü hem de zaten biliyoruz. Şoları yalak bir tütlük Türkmen'in demesi var da. Onun hem de zaten bilenler devlet başına oturanlar olur aptalut hem de zaten bilenler. Yani hiç zaten bilen oklar. Ne bilmeyenini bilen okta. Esas zaten. Türkmen'in nemesi bolmasa şu altyapı için ya da yeşeretli yani infrastruktur için ham maddesi ne ayaklarının aşağında da neft kaynap dur. Bu tavet dövründe de yankı yeten gülü ekerem şolları alaktı. Biraz üçüncülüğü kovdu. O üçüncülüğün kovunun tevavi bizde neft gaz pudokları pudoğu doğulu Soyuz'un oznaçayını değil ya da merkeze değişili. O Türkmenistan'ın hiç yerine hasavat alınan noktada yani gönül diye o sen koloni diye sorun yok değil yerlerde. Merkez ne diye senem neyem bilen allıya şol yankı Soyuz'un o обеспечение edip patrep Soyuzları bağda ne mi yani Krasnovodsk'da on direktörüm ben kursdaşımın kakasıyım ben bilen durdu iftiyarlar. Şol ne çelekeni eten gulüğünü nevit dağı üçüncülük ediyorlar da. Onun üçüncülüğü Soyuz'un üçüncülüğü oluyor nemeden Türkmenistan'ın üçüncülüğünden biraz goğu. Kat goğu derler biraz goğu. Tapavutlu. Şoňa da bizim halkymyz monça. Bolmasa o da yok da. Şimdi biz adatlyga çykdyk. Adat erkin döwlet bolduk. Garaşsyz o bir tarap baky bir tarap döwlet bolduk. Bu o ýagdaýam yok. Şimdi o taýda iş yeri açarýalygam bütünlük ne talap var çıkaracak ya öğrenecek öğrenimini ne de mümkünçülük var da yani altyapın yok da hiç türlü yönü yani yol komünikasyon da değil yani bankın beylek rahatlanım yok da onun öğrenirin malını tatar yalağım yağdayın yok hem de yani transport bilen demetmeli. Ne şu da atlar bunu bizimkiler fikir eden okur. Ne misal getirip vereyim. Neten yaşayan yerinde Finlandiya'da Upanur diye bir şirket vardır. Firma. Ne yazsan çıkar nedir? Şunu tapacak olun. Şu altyapın ehli çözümlerini şolar öndürüyor. Ödüm dünyada inneme ödüm çiğ mali çiğ mali neft. Bu da fin diline çıkıyor olur. Bunu düşünüp bilir mi kak? Hadi yakacağım ben Gorko'dayım.
Ne şu çiğ mali dine neft. Ekrana vermekten. Ya, geldi mi şu at? Hava şu an geldi. Evet, sen nemeçe fiinçe düşünýänsiň. Ne dünýäň ähli ýerinde de badyr. Şuň ne görýän turbolar şular. Hemme plasmas turbolar şular. Plasmasdan ne dünýede şuň çykarmaýan zatlar ýok da. Ine şu turbolaryň barçy islenlik nemäňe çözüm bar. Yani şoğur yerleri de, beylek yerleri de o çiğ malam neft. Finlandiya'da neft yok. Tenine de pışkırıp yatıyor. 1877 yıldan beri çıkıyor. Bu yönü ben turbo var adaydı yanına. Yönü sizin köçeğiniz yok. Asfalt. Asfalt etmek bir piş sattı. Asfalt. Bir yankı önümçülüğün in bir saadatı. Ne şu sen yankı nevtin kalınlığından yankı ferrabotkasından madut çıkıyor da. Şu maduttan ediliyor da asfalt ne yani gudronu asfaltı. Şondan asfalt edip ne yol ediyorlar da. Sen yolun dünyada hem kişinin gidin kovu olmalı. Yani logika teredendir. Yönü bizimkilerin yağdayını gördüm. Hava. Baylık aşağına. Hava. Hemme zat elinin aşağına. O diktatörden ögüm şeyledi. O yankı Esenoluyun hakimi olmalı bir döwürde. O da men kurstoşum cuma deyip. Mihmançılıkta da olupdum bir tapar yarım tapar. Bu atlara değildir, bir atlar. İyi döwürde. Bizi işleyen döwürlerimiz. O çelekenin hem garkomu ben klastaşım. O känir garkom bollu şoň. Korspal kom bollu şoň. Düýbi näme onda bu Düýbi çözümü näme? Çözümü bir pikir etmeni bilem yok. Neme sonra oy. Ya gowur gyl başla men adyňy garşdyrýan. Biz hiç tadı bilmeýänimizi bilem yok da. Soňam yalan söýdülýär. Da bilmeýänimizi ilkrak boýnumyzdan almalylar. Problemany görmän çözüp bolýan näler? İlkrak problemäň näme dediğini bilmeliler. O problemi menne şu at altyapısı yok diýenler. Altyapysyny düzedýän problemi çözülen yok. Yok, düýünden. Altyapysyny gurarsyň, o ýene de biter. Ulany bilmeýärler. Bilim. Taparağa. Hava bilim. Gatyda bilim. Emma men inha türkmenistanyň içinde de 20 ýyl bolup ýa çykyk gaýdanyňda. Men çykyk gaýdanma hava 11 ýyl bilemek näçe ýyl bolan toşna näme demek onu. Diýetmen gelýän zat şutaýdy. Men şo zatlaryň bolmalydygyny düşünemokdym. Düşünmem bilemokdym. Hemme zat dogry, bolmaly fiýalyk, her kim işleýär. Her kim öz hünerini edýär diýip düşünýärdim. Emma şu wagt internet bolsun, aýdýan zatlaryňyz bolsun, bu nemem giňerýär. Görýän zatlaryma hat başgaça göz bilen teredip başlaýan. Diýetmen gelýäni, biz ýurdun içine kek, bizde şu zatlar düşünýän adam ýok. Bolmaly däl, özüň düşün, nädip düşünmeli özüň. Buňa bir indi sorag ortağa çykýar, sorag peýda bolýar. Buňa nädip özüň düşünjek, sen çağlykdan seni şeýdip eni atan, birem hökümet diýetim gelýär. Sebäbi şo zat ýok bolsa-da ana şol hawa biziň hökümet diýip atlandyrýanmyz. Hawa ana şolar düşünmäge mümkinçilik beren oklar. Ukuda
ukuda yaşapıyoruz biz yurdun içinde. Hava. Hemmemiz ukuda. İnternet yok. Görmeye mümkünçilik yok. Şu wagt aýdýan bolýan, aýdýan zatlaryň diýip şu wagt men bilýedin ýa. Bilýänmi bu zatlary diýen bolýan bilemok. Näme deýin men bilmeýän zadyma nädip bilýän hawa diýeýin. Bilýän ýetsem sorag peýda bolýar. Ama bilýän de näme üçin bu zatlary näme deňok, aýdan ok düşündiren ok. Düşündirip bilemok ýa bilemok, hiç zat bilemok. Hawa. Onha okukanlarym bilenok. Teva okuyanlar uhludulýar taparaga, hayatyrlýar hemmece nädip hawa arkadaş şöhret diýmeli, çäretmeli, on etmeli, bunu etmeli. Okumalygyny isleýän hökümet diýäň men başga näme diýen, nädip düşündireýin bunu. Hawa hiç kim okuwa gidýär. Hawa. Men aýdaýyn näme sono bu men urlaýyn, sen az urladyň. Aha. Näme bu zatlar öňe näme bilinçli edilýär-de. O bilinçli edilmese adamlar ütköşük bolmaly. Yani informasiyadan yapsan on tavet saýudy yapık döwlet şoň üçin informasiýa yapık diýilýär-de. O yapykdy. Demir dırnak diýilýär-de. Şoň içindäki informasiýadan başga informasiýa alamda okdy. Ýöne indi 91-nji ýyldan bäri azada öz başdaga. Ondan soň näme çüp ýapýarlar informasiýany. Mesele şo taýda. Hawa informasiýa bolmasa bilmeýär adam. Onun mekteplerde bu zatlar öwredilmese çağın adam nirden bilmeli? Onu ýörüte diýerler. Onun sen garaşsyz bolsaň, sen onu näme çüp ýörüte diýer? Nämeden şu bilgiden mahrum edilen yurt bilen mahrum edilmedik yurdun tapawdy ne ýa-ni Finlandiýa bilen deňeşdirdiň de. Şwediýa bilen deňeşdirdiň şonu alakdy. Ne şuloň ýagdaýy ne biziň 1960-njy ýyllardaky ýagdaýymyz şuloň ýagdaýyndan gowdy. Şuloň ýagdaýlary has kyndy. Finlandiýa bundan kyndy. O 39-njy ýylda Sovet nemesi bilen uruşdan soň neme gaty kyn ýagdaýlar bardy. Ýöne bilge açyk bolsa ösýär. Hem jemgyýet ösýär, hem ýurt ösýär, hem halk ösýär. Näçeni okudýarlar diýdiň de. Kendinden peýda aljak bolup okudan oklar. Şonu haty gowy düşününi. Sen okumadı diýip düşün. Okutmadılar. Ýöne içinde ýaşapýorsun. Sen ýöne nolal diýanyň. Sen minus bolmaly sebäbi peýdara bir bolmaz. İkinciden sen daşta öwreňde bilgisizligiňi näme dersiň? Bir ýerde ýalňyş edersiň. O ýa-ni iýlik edýän adamdan ters nemeler bolar. Onuň şu bilmeýän adam bir sonu däýerlerinin 25 sanak tonu ýa-da 500 sanak, 1000 sanak bilmeýän adam ýüşenini şular onu kontrol etmek üçin döwlet ýörüýte çäreler görmeli. O milisiýa sanyny köpeltmeli, mollum sanyny köpeltmeli, onuň gorog sanyny köpeltmeli. Onu dert bolýar-da. Şoň üçin gelen daşary ýurtlar gelenleri okutma hiç peýda bermese de okutma, öwretme peýdaly. Sebäbi delil bermesin, iň bolmany delil bermesin. Nol bolanyna nemesi ýok. Çağalary ýetişip öwrenir gider diýerler-de. O şoň üçin okudýarlar. Onu hökman edýärler. Hökman bolmasa
olmadı bir topor soğutsuz adamini bu cemiyetin içinde saklama da öz başına ulukan problemi. Bunun ne aylık problemi çıkaracağı belli değil. Ne şu yeteğim aşağı taraflarına taşerutlu kendine invandıra diyedim. Migrantlar. Problemler şu tayda var. Çünkü şu tayrın biliyetlerinin köpür diğerler nemetinden köpür diğerler okullarından molun yönü. Ona da soğutsuzluğun ettiren nemetse. Onun peydafi yok diyeyim oturmalı onun diyeleli var da. Şu Türkmen mekteplerine çağın okutmak. Öyle bir günah. Onun için rahat demediler o var. O üniversitelerim şunlarla. Ne Türkmenistan'ın coğrafyasını bilen olsam Levap tarafı seyretti. Kerki. Kerki'de ne hemşire üniversite yok. İnstitüt yok. Ya da ulukan gimnaziyalar yok. Yani meslek demeleri. Ya da Deryan Angriyodun'da çarşangı var. Yani şu tayda üniversite yok. İnstitüt yok. Gimnaziyalar yok. Hüner veren mektepler yok da. Üniversiteler. Hem çünkü çerçevede yok. Yani bir pedinstitüt var o yetersiz de. Hem çünkü köyündürgünçte yok. Şu yok olsa yani adamlar bunu nereden öğrenip nereden demetmeli? Yurdun içindeki yağdaylarından bilen oklar köp kişi. Türkmenistan'ın geografyasını bilen oklar. Ne diyen oğullarını biliyorlar. Hiç yerde informat yok. Onun bir örüte diyorlar. Yani bağlığı David Kağ deyip düşünüyorlar da. Yok. Türkmenistan'ın bağlığı, yakı Türkmenistan'ın değil, dünyanın hem yerinde. Bağlık adamın bilgidir. Onun bizim anırdan deyap desturluğumuzu bilen geliyor da bu zatlar bilgisizlik. Bilgisiz olmak. Ağzı bir olollik gayriyandılar. Türkmen'in emesi vardır. Tanacak olsan şu ağzı bir olollik gayrip görün olsa Türkmen'dir. Esası. Bilgili bilimli olollik görün Türkmen azdır. Yani bilgili bilimli olsan o ağzı bir olmanı ödünden oluyor da. Gayrip görmülüm de. O kim bilen ağzı bir olacağını bileyendirler. Bilgili bilimli. Düşünceli adam olun. Şu olur diyen oklar ağzı bir olur diyen. Bir tür cahil bir yer uyuşurup ağzı bir olur o cahil ne ettin? Bir çopanın ağzına bakmalı oldu. O çopanın bir irak türde şu da gitmeli olsun. Gen zatlar var da şu zatları ben halka ne düşündüreceğimi bilemem. Ben kağıtı düşündürmeyelim. Dem kendi Mehmediyen oluyor düşündürmeyelim kendine. Halka aydiyan zatların gatı düşünükli mükemmel ögen sebebi. Anha oku yok hava. Diyen hani militeler köpeltmer o bor hava sen bilimsiz olsan cehalet bir netil olsa onun o tayda bir neme olmaz diyen doğru aydiyan. Türkmenistan'ın içinde ünsersen separağı polisiya işgalleri köptür. Polisiya diýdiň, wayanna diýdiň. Doludur hawa. Kimi görsen saç ötüşü aylanıp berler, militeler hem emma gynansak da gyradan teredip durýarlar. Teretden ayo on diýip begenişip teredýär. Halkam bolmaz şol öýdýär. Hawa. Bire azar vermezdir öýdýän. Ha cehalet. Uku saklaýarlarynyň sebebi näçe? Yer altında baýlyklar var, emma hawa baýlyk bilim. Gatı doğru bellek geçtin. Bilim bolmadığı sebepli Türkmenistan 4-nji ýerde dur bilişimçe. Yanlış bilmeýän bolsam onu.
Ol önemli. Bolin 100. yerde olsun, 1. yerde olsun, o zatlar hiç mühim değil. önemli. Hawa. Men Finlandiýanyň nirede, näçinji ýerde duranlygyny bilen ýok. Emma diýetim gelýänmiş taýda bilim bar. Sowat var. Men şu taýda kim? Mültöji. Kim men? Mültöji. Hawa men özüm kiçeldip gürlemokmyn. Diýetim gelýän zadym Türkmenistanyň içinde bir mültöje nähile göz bilen terederler. Okudularmy? Ýaşamaga yer berillermi? Ýok. Hiç taýda edilmeli. Öz halky neden ok? Geçtim men mültöje kömek etmän. Mültöje sen diýip gaýtam türmäge basyp, ýogyna ýanarlar on. Ýokdan bar etmek bilen bolmarlar. Emma ýokdan bar etjek bolýarlar we edýärler. Ýokdan barnyň bir örnegi netip otaxowalar ýyllar zat ederin daşaryny görkezden bilýänsiň sen ýöne saparaga. Ýani agaçlar daşyň üstünde ösüp dur, yosun. Yosun damarlaryny tutup duran yosun. Bir üýtgeçgör toprak ýok. Hawa. Bilim bilen şu zatlar edýärler, watandaşlar. Bu näme etmeli saparaga? Halky ukladýarlar, örler ogurlyk edýärler. Bu halk näme etmeli? Näme diýip biljek? Bu arada näme diýip biljek? Halka näme maslahat berebiljek? Halk kulap oýunmaly, näme sonu oý. Bir daş töwereni turup bir seyretmeli. Biz şoň üçin ýani şu wagt Balkany görkezdik. Indi kitaplar daşowda geçer. Çerjege geçer şeýdip. Biraz Türkmenistany bir tanıdaly göwür. Olmasa ýani Aşgabatda oturan Balkanyň nirdedigini adamlar nähilek ýaşaýanyny bilen ok. Ol Balkan naklarym daşowdakylar bilen ok. Özüm bir millet diýäs. Ol biraz bilgini giňeltmeli. Onuň sebäplerini öwrenmeli. Turwan islenlik näme plasmas turwaryň hemme jetiniň nämesi çiğ baly ene şoluň aýagynyň aşagyndadyr. Başga da adam neftten çykýan zatlaryň soňu ýok. O taýda suw ýokmuşyn, bolmasyn. Sen başga teknologiýa käne bir zat göndürer ýaly. Ýokman suw orup pak tekip görmediler. Bir zat etmek üçin bilgi gerek. Bilgisiz hiç zat bolan. O bilgiňe sen ýani konkurent sposobny bolmaly. Bir bäsleşikde rekabet näme bolmaly? Bilgi. Bilgi aljak bolsaň para bermeli Türkmenistanyň. O bilgi beren oklar, para bereniň bilen bilgili pulu. Ondan beren oklar. Bereniň bilen bilgi berýän bolsa ne ýaxşy bolan, o da ýok. Ýöne bilgiň ödü, ýani uniwersitetleň ödü, institutlaň, uniwersitetleň ýokary bilim öz başyna tüjaretdir, biznesdir. Gaty uly ýerde jetirýän biznesdir. Bizde tersine hemme zat tersi. Sapara şu taýda şu taýda suw ýok diýil ýa-da hawa men Türkmenistanyň altyapysyny, suwuny, onsun bunsun bilemok. Etmekler ýalňyşram gürläpdiler bu taýda. Ýöne diýetim gelýän zady Dubayda. Çöldämi o taý? Çöl. O taýda näde suwa, o taý nädip ýaşardy beýle hemme ýer agaçlyk bol. Biz Dubai bolmadyk, biz Kuveyt bolduk da şondan bilmedim. O zatlar çödülýär. Hemme çödülýär. Şo taýda çödülen oldu. Ýani Kuveytiň ýagdaýy Türkmenistanyňkydan gowy däl, ýöne ýaşaýyşlar gowy, ýöne tebiği ýagdaýym diýende. O biziň newtimi de maşolonkudan omazal gadymyzdan bar. Olonkudan onken Dubai'den hem şonu alak. Hiç birinden kem zat değil. Bir aklım da yok. Başka hiç zat.
Yankı garip halk ya da bilgisiz halk olmayan samsık hükümet bolyandır. Sonu. Yani Türkçe aptal lilye de aptal hükümet bolyandır. Başka deme bolyan nedir? Yani hükümetin aptal yani samsık oldu. Tovustu cahil oldu. Halkın durmuşu şunalak bolyan. Başka hiç çözümü yoktur. Halktan toğum olunok, ne cahilen olunok. Hükümet samsık bolyandır. Yani hükümeti cahil bolmasa o deru halkına bilim verip başlar. Bilgi verip başlar. Bilinçlidir, okuyuplidir, hünerlidir, kârlidir. Ne bizim nememiz çok problemimiz hükümetimiz hakikat cahil. Cahilin ne cahili? Yani şunu taklama uçunum halkı nadan taklayalar. Yani yapıp yani şu an dünyada neme analiz ediyorlar da şu internetin gow hem hızlı neme yeri bilen internetin problemli yer bilen arasında 20-30% öndürücülük demesinde tapavut var. Şol realak neme girdici veriyor diye. İnternetin gow demedilen yer. Vatem mi dat? İnternete işte. İsletle mi? Şeyle yağdaylarımız şol realak sonra koydu. Ha, yağdaylarımız şu bolmatam şu duruydu. Oo. Onun Türkmenistan'ın içi gıynandırıcı yağdaydı. Katı gıynandırıcı onun daşarı yurdan çıkýas, gödümüz nimetdi diýet, aldy diýet, emma haýty tarapdan göz ýetimimiz giňeldi. Ana şu wagtda paraga sen dinleýän bolýan, dinledikçe pikirler peýda bolýar. Aha haýsy käbir çağalarymız okuýar, bilmedinýä, käbir bolsa işleýär. Okuýany kelmi, işleýän kelmi. Elbet %80'i işleýär diýäýin men. Okuýany o diýen hawa okuýarlar emma yeter yetmezçilik sebäpli işlemek mecburiýetinde galýarlar. Bu bilimni dolu ve doğru bir şekilde alıbilen oklar. Hawa indi diýetim gelýän şu Türkmenistanyň içine barıp bir zat edip işlejek bolýarlar bolýan taparagy ha şu öz uğrundan gıynasak da hawa onun neme diýerlermişin diplomyny tasdiklatmalmışyn. Onun diplomyny tasdiklatjak wagtyňam ha gülersiň häzir aýtjak zadymy. Biziň atymyzyň ejesiniň ady näme diýerlermişin buňa terede. Biziň türkmen ahal teki atymyzyň falanynjy näme arkasynyň ejesiniň ady näme? Awa. Awa. Odam diýemşin, men düşünmedim diýemşin. Men nimem bilen bu näkilik baglanşyk gurýar. Düşünmedim diýemşin. Ha daşary ýurtda okap gelen. Awa dokumentini tasdiklatjak bolýan. Awa. Vatandaşmaz. Nadanlyň aňyr çeti onuň ýene bir zat bar inson nähilek demede bolanda bir halkdan iş adamlar çykýar da. Yani bir zat öndürüp döredip yaradyp bilýän adamlar tevigi nemeden bolýar da. Ne şolary gorap bilem dokta. Şolun üstünden duruşunu yankı atın ejeti näme dip öğrenler bir del iki del yüzlep şolary ýalak köpüsi atın ejetini toğrayan olsalar beýrekler pul toğraýarlar. Yani milisiýasy, KGB'si, nämesi görü böyle topar. Onu adamları işler ýalan meden ok, işlejekleri meden oklarda.
Yani hükümetten, Kaçar ýaly edýärler. o hükümetten ne şolary goramaly. Olar goramaly tertine bolýan ýöne hükümetten şol iş dünýäsini goramalylar. İş başa düşdi diýäňmi? O. Şoň üçin biz gelecekde şu iş dünýäsini goramak üçin ýöritip bir nemeler nemetmeler. Bu öndürýän bu işleri tiýatçyň eline bersen bular otan gurat taşlaýarlar da. Edil şu wagtky bolşýarlar. Sapara iş döredýärler hem odin diýen. Hawa şo nemeden okdiýanna? Gorap bilen de okdiýan. Hawa onu şo arap iş ýerem gurtdurçy watandaşymyz ýani. Emma şonu bir dürli bahanalar bilen azar barny berip heme otaýny ýapdyrtdylar. Hemem oňam üstüne berge edipdirler oňa. Türmäde ýakjak bolupdyrlar. Olin özüni halat edip gaçyp gidipdir. Düşününni. Olur ýalak gatyken o men 20-30 bilen urlaşdym şolar ýalak ýanky. İşini neme ýöne doğrudan hemme adny yapıp satıp degerdegimini berip ýöne başa şak gittin dip çykyp gaýdan adamlar bilýän-de. Bu işler ýalak dällip. Sonra şutaýda guturaýyl bunu demetmäli innik sapar direk tiýagat edesiň gelýär. Näet biziň samolyotymyz taýyn bildiň o braniýer berip goýaýmaly. Nehdi bolsa nemede ýene bir gürtleşer sana. Ondan şutaýda ýene bir zada edip geçetmeli watandaşlar. Biziň talapsızlygymyz, gorkymyz, hawa adamlara ýetirip durus. Yurttaşynaklara da, yurt içinäklere de, emma şu datlary görüp eşdibem, gulaklaryny dykýanlar var. Şolar aýdasyň gelýär. Eger siz beýdip gulagyňyzy dykyp ýaşasaňyz, içeridäki goýgaýdan arkaňyzdaky çagalaryňyzdan enatalaryňyza da bir peýdaňyz degýän däldir. Kömek degýän däldir. Eger de biz bu zatlara göz diýmep hawa Türkmenistanyň içi şeýle wagt diýip oturmaly däldir. Hawa düşündirilýär bize şu wagt. Sawatyn Saparaga, Halmyradaga, Kemine Aydın, Türkmen ogly, Olga Çaryna sawatyn hemmeňde de sawolun. Şu zatlar düşündirilýär. Biz şu taýda bir zatlaryň ujuny tutjak bolmaly. Türkmenistan şu Finlandiýalak gülletmeli, östürmeli, bundan hem gowy östürmeli. Hawa hemme zat edip bolar, edip bolunmajak zat ýokdur. Bir çölden bir baý bostan ýaradylan bolsa Türkmenistanyň hem edip bolar, mümkin däl diýen zat ýokdur. Emma biz aýagy galmasak, gyrada gorkýas, ay bolýar, düdedip boljak zat ýok diýip gyrada teredip otursak, hawa biri gelir özüni bilmeýän biri isleýän neder geder otaýdy. Hawa biz aýagy galdyk diýip bizi hiç kim öldürüp bilmer. Bize hiç kim ziyan verip bilmer. Bizim canımız howpatna emma bir veya iki adama ziyan verip bilirler. Milyonlap adama ziyan hiç bir yurt verip bilýänlerdir. Berip biljek olsa Moskwa verirdi. Hawa örnekleri var. Aýagy alyň, watandaşlar öýdüňiz üçin, geleceğiniz üçin, netliňiz üçin. Sawol sapara gurun bereniň üçin, gezdiren üçin. Senem sawol, tilap çağıranyň üçin köp sawol. Bor sonra sawol illeşler sawoluň sagyrykdy görşeli indi kepdine sonu bilen daşowda gider sonra. Bolýarmy? Hawa. Bolýar sawol.